Türkmen paýtagtyny täze ýyl bayramçylygyndan öň güýçlendirilýän gödökçilik ýene beýleki sebäplerden gelip Aşgabatda we onuň töwereginde guruluşlarda işleýän migrant işçileriň ýagdaýyny kynlaşdyrdy. Bir tarapdan bir näçe hepdelik tölegsiz diýin jalşy uğradylan guruluşçylar gazançdan kesilse, ikinji tarapdan ýaşaýan ýerlerine gidip ýetişmedik bolsalar, şäherde düzgün bolan adam hökmüni saklanylyp jerime tölemäge mejbur edilýär. Adatlygyň habarçysy häkimiýetleriň gödökçiligi berkidenligini, köçelerde, duralgalarda nowatçylyk edýän polisiýa işgärleriniň köpelenligini habar berýär. Olar könüräk eşikli adamlary saklap, paýtagtda ýagdysy bolmadyk raýatlary demir ýol menzilinden bilet alyp hemişelik ýaşaýan ýerlerine gitmäge mejbur edýärler. Häkimiýetler bu görülýän çäreler barada resmi düşündürüş bermeýärler. Ýöne işçilerin käbiri guruluşyk işleriniň togtatylmagynyň golaýda ýaşaýan adamlaryň täze ýyl bayramçylygy döwrüne rahat diýin salmagy, guruluşyk takyrdylarynyň olary biýmada etmezligi bilen düşündürilendigini aýtdy. Öňkü ýyllaryň tejribesinden görnüşine görä, täze ýyl bayramçylygyndan öň daşky görnüşiň gowy, owadan bolmagy, adamlaryň durmuşyndan razy, bagtly, hoşgawt görünmegi, köne küsül eşikli, horkomsy görünýän adamlaryň göze iýilmezligi üçin edilýän tagarlalar has artdyrylýar. Paýtagtda guruluşyk işleriniň näçe wagtlyk togtatylanlygy anyk däl. Şol wagtda resmi bolmadyk maglumata görä, ýokary hüsgarlyk tagarlalarynyň 15-nji dekabrdan başlanyp 10-njy ýanwara çenli dowam ettiriljekdigi aýdylýar. Habarçymyň maglumatyna görä, polisiýa işgärleri häzir Aşgabat şäheriniň köçelerinde, bazarlarda, sowda merkezlerinde we adamlaryň köp toplanýan awtobus terminallaryny, şeýle-de soňky duralgalarda, mysal üçin Teka bazarynyň duralgasyny, 11-nji etrapçydaky İran Kodro sergi merkeziniň garşysyndaky duralga nokatlaryny 2-den 3-den topar bolup piýada aýlanyp ilata gödökçilik edýärler. Olar şüheli hasaplan adamlaryny saklap, şahsiýetlerini tasdikleýän resminamalaryny görkezmeklerini talap edýärler. Adatlygyň habarçysy bilen anonimlik şertinde urlaşan bir ene şäherde işlemäge giden oglunyň propiskasy ýok diýip 100 manat jerime töledilip ýerine koglanlygyny görüň berdi. Onuň pikirçe häkimiýetler paýtagtda guruluşlarda işleýän işçileriň bedelen şäherde bayramçylyk günlerini beýleki adamlar bilen deň diýin salmagyny, täze ýyl arçasynyň ýanyna görünmegini islemeýärler. Polisiýa işgärleri näme etsin? Olar özlerine berilen buyrugy ýerine ýetirýärler. Barly diýilse barlaýarlar, jerime sal diýilse jerime salýarlar. Diýip Aşgabatly ýaşaýjy adamlaryň ara tutulmagynyň sebebi barada öz pikirini aýtdy. Ýöne bir işçi kär polisiýa işgärleriniň telpegini getir diýilse, kellesini getirjek bolýany meňzeýänligini görüň berdi. Olar saklanan erkek adamlary kemsitmekden, paýyş sözleri aýdyp agzyny hapalamakdan, hatda el galdyrmakdan hem gaýtmaýarlar. Bu adam mertebesini baskılamak bolýar. Diýip adyny aýtmakdan saklanan işçi aýtdy. Gödökçiligiň güýçlendirilmegi diňe migrant işçileriň däl, altyn asyr bazarynyň içinde ýere kagyz düşäp, ognuk sowda edýän raýatlaryň hem gazanç mümkinçiligini kesdi. Polisiýa işgärleri bu hili ognuk sowdagarlaryň ellerinden haryatlaryny alyp, özlerini bazardan çykaryp koýýarlar. Şu günler Türkmenistanyň oba senagy toplumyny mewsümleýin oba hojalyk işleri, şol sany ekrançylyk meýdanlaryny öňümüzdäki ýylyň ekiş mewsümine taýýarlamak çäreleri dowam edýär. Ýurdun günnäwir sebäplerini amy derýadan göz başalýan suw akabalaryny çuňolduş we araşdyryş işleri alınıp barlýar. Azatlyk radiosynyň habarçylary amy derýanyň ýakasyna ýerleşen günnäwir sebäplerde 5 sany iri suw akabasynyň baş takasynyň petiklenip olurdy. Çuňolduş işleriniň geçirilýändigini habar berýärler. Gazy işlerine Levan Polatynyň suw hojalyk edaralarynyň tehnikalary çekilýär. Geçen ýylyň degişi döwründe habarçylarymyz amy derýadan göz başalýan suw akabalaryny çuňolduş işlerine köne tehnikalardan, köne ekskavatorlardan peýdalanylýanyny habar beripdiler. Ýöne bu ýyl suw akabalaryny şol sany Çärjew etrawyna barýan suw kanallaryny çuňolduş işlerine täze ekskavatorlardan peýdalanylýar. Lewap welaýatynyň suw hojalyk edaralary häzirki wagtda Sebitdäki 5 iri kanalda çuňolduş işlerini alyp barýar. Amy derýanyň takysyndaky suw bentleri ýapylýar. Soňra gazyw işlerine girisilýär. Bu ýyl öňkü ýyllar bilen deňeşdirilende Çärjew etrawynyň ekrançylyk meýdanlaryna barýan suw akabalary gazylandy, täze ekskavatorlardan peýdalanylýar.
diýip bir yerli hünärmen Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Azatlyk radiosy geçen ýyl Günnäger Sewitdäki suw kanallarynyň gazarmagyna bar bolan problemalar, köne tehnikalaryň ýol açýan oňaýsızlyklary, hatda helakçylyk hadiseleri barada habar berenden soňra Türkmen medeniýetine görä şu ýylyň tomuz aýlaryna Liverpool aýatynyň suw hojuluk edaralaryna 30-dan gowrak täze ekskavatorlar we kum itekleýiji tehnikalar paýlanyp berildi. Amderiýanyň ýakasyna ýerleşen Sewitderiň ýaşaýjylary gyş aýlaryna Amderiýanyň suwunyň çekilýändigini, şu günler derýanyň suwunyň derejesiniň gyş pasynyň mahsus ýagdaýda bolanyny aýdýarlar. Türkmenistana suw akawalaryny çoňaltmak we araşdyrmak işini güýde aýlarynyň ahyrky günlerine, hasyl mewsüminiň tamamlanmagynyň ýygyny girişilýär. Ekiş mewsümine taýýarlyk işleri bahar pasyna çenli dowam edýär. Soňky ýyllarda türkmen daýhanlary ýygy-ýygydan ekrançylyk suwlarynyň ýetmezçiligini başdan geçirdi. Üstesine ýurdun suw serişdeleriniň 95 götürümden gowragyny üpçün edýän Amderiýanyň suwunyň soňky 10 ýyllyklarda epesli çekilmegi ýurdun ekrançylyk pudugyny agram saldy. Şol bir wagtda Sewitde suw serişdelerinden rejeli peýdalanylmagy has köp üns merkezine çekilip başlandy. Bu aralykda Taliban ýol başlygyna Owgan hökümeti 2022-nji ýylyň martyna Amderiýadan göz başalýan Koştepa kanalynyň gurulşygyna girişdi. Umumy uzunlygy 285 kilometr barabar boljak kanalyň dolu işe girdilmegi bilen Türkmenistanyň we Özbegistanyň suw üpçünçiliginiň kemelmeginden gorkulýar. Taliban şu ýylyň oktýabr aýynda bu kanalyň birinji tapgyrynyň tamamlanynyny eglan etdi. Kanalyň birinji bölüginiň işe girdilmeginden bary ýogy 2 aý töweregi soň halkara serhessiz derýalar ekologiýa koalisiýasynyň hünärmenleri 10-njy dekabrda satelit suratlaryna salgylanyp Koştepa kanalyna suwuň öz kenaryny böwsenligini habar berdiler. Bu habaryň medeniýetde çap edilmeginiň ýygyny Özbegistanyň Uzbek Kosmos agentligi Koştepa kanalynyň böwselmegi barada habarlar ret edip kanalyň kenaryna Sewitderde suwuň peýda bolmagynyň ýerasty suwlaryň ýokary göterilmegi bilen bagly bolanyny aýtdy. Türkmen häkimetleri Owganistana urulýan Koştepa kanaly boýunça beýanat bermeýärler. Ýöne Türkmenistanyň suw hünärmenleri Amderiýanyň suwunyň soňky ýyllarda efesi çekilmegini alada bildirip gelýärler. 2022-nji ýylyň oktýabryna Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen guruldaş bolan bir lewaply hünärmen Amderiýanyň suwunyň efesi çekilmegini ekologik betbagçylyk adlandyrdy. 1960-1990-njy ýyllar aralygy bilen deňeşdirilen Amderiýanyň suwy 8-10 esse azaldy. 1985-nji ýylyň tomsunyna dagy derýanyň suwy bir gijede kenarlardaky topragy opurdy. Häzir derýanyň ortasy gurudy. Suw iki bölünip akýar diýip hünärmen şonu gurrun beripdi. Ýöne aradan geçen wagtyň dowamyna Koştepa kanalynyň hem gurulşygyna bat berilmegi bilen Amderiýanyň töweregine aladalar artdy. Azatlyk radiosynyň yerli habarçylary häzirki wagtda Amderiýanyň türkmen kenaryna Sewitderde derýadan göz başalýan suw akawalaryny çoňaldyş işleriniň gyzgylanly alınıp barylýanyny habar berýärler. Gazyw işleri bilen baglykda Sewitdäki ekrançylyk meýdanlaryna niýetlenen ýyry kanallaryň ählisiniň suwy kesilipdir. Diňe türkmen awatdaky suw arasyry iş desgalary toplumuna barýan suw akawasynyň bendi açyk saklanýar. Gazak häkimetleri Newis senagatynyň ýüzlerçe işçisiniň geçen hepde başlanan iş taşlaýyşlaryny dowam etdirmek bilen Merkez Aziýa ýurdunyň Günwatar Sewitindäki Jetibay şäherine pitne garşy durmaly polisiýa işgärleriniň goşmaça bölümlerini getirdi. Azatlyk radiosynyň habarçysy Garak Guzakda ýerleşýän şähere getirilen polisiýa işgärleriniň 17-nji dekabrda yerli medeniýet öýüniň binasyna ýerleşdirilendigini habar berdi. Ýöne olaryň sanynyň belli däldigini aýtdy. Şeýle-de 17-nji dekabrda ýene bir durnuksuz şäheriň Goloýdaky Janöden şäheriniň onlarça ýaşaýjysy gol-golaňçylary we bir günen olara goşulan hemde şäher häkimliginiň öňündäki ýygnanşyga gatnaşan garyndaşlaryny gollamak üçin Jetibaya geldi. Nevtibay Sewitde Günwatar Newt programmy üpçünçiligine garşy iş taşlaýşa başlan 500-den gowrak işçi we olaryň garyndaşlary ýol başylar 13-nji dekabrda iş taşlan 7 işçini işden aýralyary işçileriň işden boşadylmak howpunyň dowam edýändigini aýdýarlar. Şeýle-de yerli kadiýet 11-nji dekabrda başlanan iş taşlaýyşyň bir kanun bolanlygyny eglan etdi. Köp adamyň garda we aýarly sowukda düşergi gurmagy bilen işçiler aýlyk tölegleri ulgamynyň Milli Gaz Gaz Energiýa Korporasiýasyna goşulmagyny we öz ulanýan tehnik enzamlarynyň täzelenmegini talap edýärler.
Sevitdäki newit we gaz kompaniýalar üçin transport hyzmatlaryny hödürleýän Günwatar newit programmy üçinçiligi 18 dekabrda bu iş taşlaýyşy bir kanun hasaplaýanyny aýtdy we onuň dowam etdirilmeginiň newit guýularyna agyr hadiselere sebäp bolup biljekdigini öýdürdi. Şeýle-de kompaniýa öz hyzmatdaşlary bilen baglaşylan şertnamalara laýyklykda iş taşlaýan ýa-da taşlamadyk işler bilen baglaşan şertnamalaryň naky borçlaryny doly yerine getirmek isleýändigini aýtdy. Galak häkimetleri Merkez Aziýa döwletine esasy newit we gaz gorlarynyň meskeni bolan hemde döwlet büdjetine epesli goşunt goşýan Mangystal sewtindäki newit işgärlerini bildirýän nägileliklerine ençe meýilbäri ünsli garaýarlar. Geçen ýylyň ýanwar aýynyň adamdan 238 adamyň ölümine we müňlerçe adamyň yaralanmagyna sebäp bolan zorlukly wakalar 2021-nji ýylyň dekabryna Ýangy wakasynyň ýokarlanmagy sebäpli Zanöden şäherine geçirilen protestlerden uzarly. Prezident Kasym-Jomart Tokaýew şonu emele gelen agyr ýagdaýy tutuş ýurt boýunça adatdan nasary ýagdaý düzgünni giýirmek bilen jogap berdi we Russiýadan goşun getirip kollektiw howpsuzlyk şertnamasy guramasynyň eskerleriniň galak köçelerine gödäwçilik etmegini ýola goýdy. Hepde ahyryna Gazagystanyň iň uly şäher Almatynyň polisiýasy garaşsyzlyk gaýrymçylygy münasibetli geçiriljek dawaralarda mümkin bolan bir kanunçylygyň we jinayatyň öňüne almak üçin howpsuzlyk güýçlendirdi. Bu çäreler Gazagystanyň 16 dekabrda belirlenen garaşsyzlyk gününe gawat geldi. #NotExtremistis Gazagystanyň adam hukuklarynyň bozulmagyna gödäwçilik edýän Telegram kanaly geçen hepde garaşsyzlyk gününiň öňü sirasyna adından 8 sany aktivistiň türme wasylanlygyny ýa-da administrativ hukuk bozulmalaryny aýplanyp jogapkärçiligi çekilendigini aýtdy. 2011-nji ýylyň 16 dekabryny polisiýa Zanöden şäherine protest bildiren newit işçilerine garşy od açyp ol ýerde adından 16 adamyň we Goloýdaky Şetpe şäherine bolsa bir adamyň ölmegine sebäp boldy. Gazagystanyň garaşsyzlyk güni Sowet lideri Mikhail Gorbaçowyň 1986-njy ýylda Gazagystanyň uzak wagtlyk ýol başçysy Din Muhammed Kunaýewiň ornuny Gennady Kolbini Moskwadan ýiberilen etnik urusy belläninden soň ýurdun iň uly şäheri Almatyda başlanan ýaşlar gowgalagynyň ýüze çykan wagtyna gawat gelýär. Şonu Moskwa tarapyndan amala aşyrylan ýol başçy täzelenmesine garşy guralan demonstrasiýalara Sowet häkimetleri güýçli basyş görkezdiler. 3 gün dowam eden demonstrasiýalarda resmi maglumaty görä bary ýogy 3 adam helak boldy. Ýöne bu wakalarda ýüzlerçe adamyň helak bolan